Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Ulu gepleşiklerimizden möhüm bölekler. Deccal we onuň ýaranlary adly rubrikamyzyň nowatdaky bölümi. Häzir bu da haklasyn. Eýrany häzir çarşada aýdalar. Ondan bular näme çekdiklerini ine özleri aýdyp oturýarlar. Ýanky şuňa häzir sözüni men dinletdireyim. Ýani ýazgasy bar da, bu taýda sesini eşitdirip bolany. Diýen sözüni häzir şutaýdan Amerikan jurnalisti görkezip oturýar. Ine şu Azrail'in olarky premier ministri Naftali Bennett näme diýär? I want to be very clear diýär. Men niýe ören açyklaşdyrasym gelýär diýär. Men siz bilen ören açyk gurrun edýäsim gelýär diýär. O nähil açyk gurrun edýäsim gelýär. Turkey and Qatar have gained the influence. Yani Türkiye bilen niýe Katar diýär, regionyny diýär, täsirlerini güýçlendirip başladylar diýär. Yani täsirler güýçlü diýär. Ondan niye de täsirler güýçlü? Esadan Siriýany agdýar. Siriýede diýär, bular diýär täsirlerini güýçlendirdiler. Innem diýär, indi şo täsirler bar diýär, indi şo täsir güýçlendirjek bolýarlar diýär. Onuň ýerinde näme diýär teredin. Başga yerlerde de diýär. Elsewhere and everywhere. Görýärmi? Ýakyn günlerde ilka Siriýany agdýar, soňra beýleki ýanky ýurtlarda da diýär, täsirlerini güýçlendirip berler diýär. Näme haky ýokmy? Amerika hemme yerde täsir güýçlendirip ber. Näme üçin Türkiýanyň haky ýok? Goňşy ýurtlar bilen ýa ýakyn ünne ýurtlar bilen hyzmatdaşlyk edip öz täsirini güýçlendirmäge. Ýok, bu jenaýatmyşyň bilen gözünne bu ýol berilmeli zat diýälmişin. Ondan näme diýär? Ine tutuş näme boýunça. Indi diýär, men niýe duýduruş berýän? I warn şu häzirki pursatdan başlap indi men niýe duýduruş berjek bolýan. Näme duýduruş berjek diýär. Turkey is the new Iran. Türkiye bir üçin niye? İnniki İran bolur diye. Türkiye bir üçin ne? Bular şu wagt İran daşyna geçip böler İran'ı bir dädir tüjüm edip İran etjek rejimini çalşyşak diýip oturdular. Şonu bitiremeden soň diye inni gerek diye Türkiýanykydyr diye. Bulam şu öňkü premier ministri, Izrail'in premier ministri şoň derejesine aýdyryp oturulanda. Ondan ene siýasatçylaryň hem içinde eýem şunu gollap çykyş edip oturanlar bar Izrail'in içinde. Hani Türk diline tercüme edilen bar, yani onu dinleyen. חברים, סיכום שלך יוני, את העניין של טורקיה. תראה, טורקיה זה האויב הבא שלנו. יש לנו סדר לטפל אחרי שאנחנו נביס את איראן, בעזרת השם. אז קודם כל קטר, שחייבים לנקום בהם על 7 באוקטובר, על מה שהם עשו, אסור לעבור על זה בשתיקה, חייבים לטפל בהם, ואחר כך אנחנו נצטרך להתפנות לטורקיה, מכיוון שההיחלשות של איראן, ההתמוטטות בעזרת השם של המשטר השיעי, זה יחזק את הציר של האחים המוסלמים, וארדואן הוא הרבה יותר חזק מהשייח' תמימי בן חמד, מכיוון שיש לו צבא גדול והוא מדינה... İnni İran'a hadir bitiraylar şular var, Amerika bilen nanka Izrail hem on yaranlar hem hadir goşuluşup bar bular yerli yerden. Hadir İran var, çarşa daýhalar men öňüm görkezim ähurutyn. Yani İran çarşatmak plany odollan ýer bar plan. Yani Ýewropaňa mine ýokary derejeli resmiýlerini mine 23-nji ýylda öz sosial ulgamlardaky tahypalaryny şular ýaly surat ýerleşdirenler bar. Yani Günther Fehlinger diýip Awstriýaly tanymal ýanky siýasatçylaryň biri Ýewropa parlamentinde ýanky agdyklyk edýän, esasy orna gelýän siyasi partiýanyň ýolbaşçylarynyň maslahatçysy şu. 2023-nji ýylda şular ýaly Eýrany parçalamak kartasyny ýerleşdirýärdi. 10 tane näme bölmek barada. Görýärmi? Eýem şo wagt bilen plany bar. Eýranyň ýöne rejim çalyşygyny amalaşdyrmak däl, bilen maksady Eýrany parçalamakda döwlet görnüşinde Eýrany ýok etmek. Yani gejejik awtonomiýalar bolar. Ondan olaň üstünden kontrol etmek itman zady boljak. Jöhütlere de jöhütlen gullary ýanky Ýewropa günwatarda gullaryny da aňsat boljak onuň. Näme edip oturmaly. Görýärmi? Ondan men şunu geçen kepleşigimde de aýtdym. Men şu geçen kepleşigimden soň şu men ýan kaýdan wadymy hem şu Ýewropaň siýasatçylarynyň şol planyny indi Trump'yň özü bilen tasdiklap oturýar. Ine tek bir 2 gün mundan odal Trump usorda uçup gelýärkä. Trump'yň ýaly bilen hem käbir habar edişleriniň jurnalistleri bar eken şu taýda şolaryň biri interwýu alýar, Trump'a sora berýär.
Sizin diye maksadyňyz İran boýunça maksadyňyz diye ýöne rejim çalışyp täze hökümeti getirip täze adamlary getirip daýynmakmy ýa-da diye umuman İranyň öýüdini parçalamakmy diye döwletlerini şimdi. Olamay diye ha o diye biziň plan başarsak diye biziň planymyz İrany parçalamak diye. Ýani şonu diňleň, şonam Türkiýanyň jurnalistleriniň biri eşitdir ya, şon ya Amerikan habar herişdelerini alyp şu ýadgyňda eşitdirip öz kommentariýasyny berip otýur. Inni diye Erdogan diye ýöne garaşyp oturmaklyga diye ýol ýok diye. Erdogan öz pozisiýasyny näme üçin aýdanyk pozisiýasyny aýtmaly diye. Dinleň adam şonu diňleýän diýýändir. Bakın uçakta Trump'a sorular soruyorlar ve İran'la alakalı olarak ne diyorlar bakın. Diyor ki do you think diyor the map of Iran, İran'ın haritasının diyor looks the same after all it is done. Yani bütün her şey bittikten sonra İran'ın toprak yani haritasının aynı kalıp kalmayacağını soruyor Trump'a. Trump ne diyor biliyor musunuz? Ne diyor? That I can't tell you diyor. Probably not. Yani bunu söyleyemem. Muhtemelen kalmayacak diyor. Savaş sadece rejim değişikliği değil. Daha önce planlanmış toprak bütünlüğüyle ilgili de bir tasarrufu öngörüyor. Bunu ben kaç defa söyledim? Kaç defa açıkladım kamuoyuna? Türkiye'nin bir planı yok. Uymuş İsrail'in ve Amerika'nın peşine bölgesinde operasyon yaptırıyor. Yarın bu operasyon Türkiye'ye yayılacak. Başka şekilde yayılacak. Erdoğan'ın iki şey yapması lazım. Çıkıp kamuoyundan ben BOP eş başkanlığından vazgeçtim. Artık BOP eş başkanı değilim. İsrail'in ve Amerika'nın planlarına hizmet etmiyorum diye açıklama yapması gerekiyor. Ünferin adamlar, ine bir Türk jurnalistlerinin aladasına düşünüp bolýa. Men doğal alalaşýan. Häzir şu Erdogan'ın oynayan oyunu var ha. Nähil oyun oynaya? Erdogan bir ýöne bir dil ucundan tankyd eden boldy da ay biz bunu ýadgar ýa näme diýäsi bir ýöne Erdogan'a bir hiç ýyl hogarçylydan ýok ýaly. Ýagny şu häzir şu uruş dowam edip gidip otursa var ha. Häzir Amerikanlar indi näme diýär? Täze ýanky aviýa götürjüti bar ha, täze 3-nji bir aviýa götürjüni getirip otýar häzir. Ýöne iki tanatyny getirdi. Şolaň üstünden hem ýanky yerleşdirilen harby howa uçurlar gelip hüjüm edip otýar da. Endi onam ýeterlik görmän bular näme diýär? Häzir güýçlerini artdyrmak bilen bolup otýar. Üstüne regionaky harby bazalary doly weýran edilenden soň başga ýerlerde harby bazalaryny göçürip otýarlar. Ýakyn gününe göre çekip otýarlar. Ondan bular uruşup ýetjek däl. Ana howpsuzlyk keňeşinde ogonna tesirlik geçirilenine de ortaya teklip etdi da. Gelin iki tarap hem tarapam häzir hüjümlerini besetsinler, gepleşige başlaýyn diýä bolýan. Şoňa Amerika blok goýar. Ýagny şol çakmışygy şu uruşy dowam etdirjek. Demek bular bara doly Iranyň şu doly şaşatma uğruna buların ýa-da çekiljek adama bular ýa-da çekiljek näme meňdeşler bular äjitmäjikler. Şu zatlar görüp otýarka Erdogan bir hili ýöne garaşmak siýasatyny ýeläp otýar. Ýagny hani näme bolýar, näme bolsa bolsun, ha bu dil ucundan hem käwat bir nämejik söýldi jaga şoklan bolýar. Ay bir ýadgar ýaz, ay bir eýdet ýaz, beýle diýär. O sen häzir wana berk durmasaň bular aýdyp otýar. Bular aýdyp otýar. Biz Irany parçalamazdan soň gerek Tenki Türkiýanyňky diýip aýdyp otýar. Türkiýanyň döwlet liderleriniň derejesinde, ýokary derejeli siýasatçylarynyň derejesinde näme Azrail'in döwlet liderleriniň derejesinde, ýokary derejeli siýasatçylarynyň derejesinde şu zat günü tekstilen aýdylyp otýar. Saňa başga näme gerek? Diýmek Erdogan şu binjelge denokmy? Diýmek Erdogan şu hapa oýunyň içinde Yehudilerin tarapynda Yehudilerin bähfidinde şoň üçin. Menim öňüm gepleşigimde aýdyp gelýän. Bilaň diýen ol 2-2 aýdýan janaatçylar söýüp jagaşlary bar. Ey biz ýol bermez. Ey bunyň ýalgar ýar. Oňun sermäň adamlar. Edilýän işe üns berip. Aýdylýan dil ucundan aýdylýan söýde üns bermek. Edilýän işe üns berip.